Bibi Siddiqa adlı zindandaki Türkmen kızın dertli hikayesi näme? Afganistan'da uzakta yerleşen Badıgis vilayetinin Marçak obasında 5 yıl öň 12 yaşlı kız çağa maşgalasının aytmağına göre zindana düşüpdir. Onun adı Bibi Siddiqa bolmaly. O kız bugün 5 yıldır entegim azatlıktan mahrum yaşıyor. Bibi Siddiqa hazır 17 yaşında. Ol yekece islegi hakta şöyle diyor. Hergiz zordan üýlenmäge razy dälmen. Bibi Siddiqanyň enesi aýtmagyna laýykda, Mawlawy Hudaýnazar adında öň 2 aýaly bar bolan bir ugan, Marçak sebitiň öň howpsuzlyk jogapkary. Gyzyň atasy zindanda wagty onuň azatlygy Bibi Siddiqa bilen üýlendirilen ýagdaýda bolar diýip namaqul şerti ortaga goýýar. O kıyıdan binti yattı hala. Binti ödem 2 yıldan merala binti yattı ödem. Ne edeceklemeden bilemedi o. Ehmeti o da çok köymeye gittin sana. 10 yıldan mergatını atbörtüller merkemeye karşı. Hiç var yerlerden hala nemi tapılan o. Oyun mu yarıyla da verildi. Merat edildi. Üç merkeme hala etti. Bibi Siddiqanyň enesi T24 habar beriş seriştesi bilen gepleşikde şöyle dedi. Gyzy soňky ýyllarda izgiterli howplar we basışlar bilen garşylaşýarmyş. Özüni goramak üçin näçe gezek garşylyk görkezipdir. Ol şöyle hem yerli hökümetler onuň gyzyna jinsi taýdan zorlamaga sinanşandyklaryny aýtýar. Hazırki günde bu dusyanın yaylanmagy raýatlaryň we jemgyýetçilik işgärleriniň arasında, hasam Türkmen we Özbek jemgyýetleriniň arasında giň girimli garşylyga sebäp bolupdyr. Adam hukuklar gorajylarynyň aktivistleri, sosial media ullanjylarynyň birnäçesi bu dusýanyň aç-açan tarapsyz we garaşsyz şekilde barlanmagy we Bibi Siddiqanyň tez fursatda azat edilmegini istediler. O Siddiqa kıyılımızı 2 yıldan beri bendim için doğrudan bir 75 adındaki bir kalıcı ayalacak bol oturulmuşum. Böyle bilençi adam var mıdır basman. Bu Türkmenin 2 dadına madak etmeyen Türkmenlerim. Bira namusuna, bira mülküne, yerine mülküne. En sonki hepimiz bilirim. Bura ne namusumuz, bura yerimiz, mülkümüz. Biz eğer buna iyi olabilmesek, bu kıyamatta da sorarlar, bu dünyada da sorarlar. Yani her dağda razı olur. Arkamızda tiken taşıyırız, tarkıt taşıyırız. Ne mi yük olsa götürürüz, ama bir kızadı bizler, hiç uygun göremiz yok. Bu Türkmen nesili, Türkmenin az güç damarında kanı, Türkmen kanı bağ olsa, bunu hiç Türkmen buna boyun eğmez. Bizlerin sağ damarımızdan basma. Bak, bir de sizlerin bir ne mukamınıza, ne çöküğünüze, ne bir vilayetinize, ne Reis Cumhurluğunuza hiçbir dakılmadım yok. Elinden geleni Türkmenler kömek etti, sizlere ettiler. Beýnansak da bugün bir ýaş Türkmeniň gyzy 5 ýyl azatlıktan mahrum galyp zindanyň içinden seslenýär. Bibi Siddiqa adly Türkmen gyzyna bolan böyle bir adalatlıklar tarihte büyük ağır ve näň bolup galjagy belli. Şu sebäpden Afganistanly Türkiýe halkı, hususan Türkmenler ve Özbekler hazırki hökümetiň jogapkarlaryna, hususan mahkeme işgärlerinden giýleleri var. Näme üçin diýende bugün şahitmiz Batıgys vilayetiniň Marçak obasında dertli ene we zor bilen öýlenmege mejbur edilýän Türkmen gyzynyň sesi zindanyň içinden çykýar. Milletimiz bu gyz doganymyzyň tez wagtda azat bolmasyny istiyor, ta ol öz maşgalasynyň muhabbetli gujagyna
dönsün ve böyle rahimsizlikler ve zorlukların durdurulsun. Hem de bul sinsirap avara yören Türkmen halkı rahat hayat geçirip bilsin diyor. Bibi Siddiqa Cebir bilen üýlenmegi kabul etmiyorluğu üçün bir näçe qaziyet dosiyasına duçar bolup zindanda yaşıyor. Onun 2 gezek azatlyk hökmüni alýanlygyny maşgalasy görüň berýär. Ýöne bir başga qaziyet hökmi bilen Kandahardan Badygys zindana getirilýär. Şoňa çelli zindanda galypdyr. Hazır Bibi Siddiqanyň maşgalasy ähli medialardan, adam hukuklaryny goruyan goramalardan, çağa haklaryna garýanlardan dosiýany anyk barlanmagy we gyzyň azat edilmegini istýär. Bibi Siddiqanyň dosiýasy qaziyet çözgütiniň soňky netijesine qaramazdan Afganistan jemgyýetçilik duýgulary adam hukuklar meseleleriniň birine öwrilip umumy pikri özüne tartýar. Bu dosiýany häzirki hökümetiň sözçüsi Zabiullah Mujahid ýakyndan izarlap muny barlajagyna söz berdi. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.